Biz mesela islemesek ol öwrenip tejribe edilip güýçlü özen döwletlerin sistematyna şoba. Şunun bir kanuny bar. Erkek bilen öýrenip bilýär, ayal biz sistematyny biz alarys. Doğru. Öz şol bir jynty bilen toý etmek, öýlenmek ýa ýaşamak problemasy bilen, ol mesele bilen gatyp garmagyň özü doğru. Ayal adamyň ýa iki tane erkek adamyň bile ýaşamagyny Fransada ýa Şwetsiýada öz nemesi bar. Şoň ýöne gadagan etmek näde doğru bolar? Eger şol gadagan edilse daşardan aýylgan tanqid üstünden inme mümkin. Biz häzir döwletiň demokratik kanunlarynyň mehanizmini gurulmagy edýärse men size aýtdym, näme etjek bolýan, niýetiň nämedigini. Şol Murat Kurbanowyň geylere ruhsat berýärmisin, lezbiyankalara ruhsat berýärmisin, ýene näme diýärmisin. O akly ýerinde däl onuň o. Tugaduna o. Maňa nafik ni nuşuna oňalyk wagtlar, o dogonosky Hudaý takkanda men köçede da ýöreýin o. Allah takkasyn. Erkekde erkek galmer onu. Eni aýtmaýyn gandondan bar. Düşündiňiz mi? Dıgadını o çoğuntu, o gesperin, o pikbak, o psik balnisa verme o şunu, Fransa'da kim bağıta var ha? Yibanı o psik balnisada liçeni almalı o, Dogonovsken gandonu. Kaptalına kabapşı o pikbak o, gesperin, keçekelle var ha, bacıyınızken var ha. Dogonovsken bile. Hani gördüğünü de ne, şun alak yurtta yaşarsınız geliyem, şun alak kol gezesiniz geliyem. Kol tutuşuyu da dedi, hey bile kelleyen gömeýinler. Şonu gollayan adamlara diýen näy? Meni gollayan adamlara sag bolun taňa rekatyn. Maňa bara döwri maýdaýyn, Hudaý haqqat no. Daşetdi no, Allah olsun no. Hudaý bar o men o. Gönü var aýdyr bar. Bilýän näme etjek, bar şu ýanda bolsa, gön götüni armaturdy kırdım, ejiýän aýtmaýyn, haramyna bar. Jogap berdi, beräýin, bak gitdiňde maňa suw da ber. Bersin meni gerek bolsa bar. Dalbaya bu olu. Geylere ruhsat diye. Bir kelle hıskayın adam diýsen. Böyle. Sağ olun.